Türkiýanyň içerki ykdysady ýagdaýynyň dowamly yaramazlaşmagy sebäpli ýurdun özüne çekijiligi türkmenler üçin ýitip başlady we ýyzyna Türkmenistana dolanyp başlanlaryň sany geçen aýdaklara görä has ýokary. Esasan hem maşgalasy ýurtda galan ýaş aýal erkekler ýurda dolanýar. Türkmenistanda işsizligiň ýagdaýy hemme ma'lum bolşýaly ortada. Şol sebäpli Türkmenistanyň bir kanun hökümeti çykalgany ýene halky ýurtdaşyna uğratmakda tapdy. Bu ýerde halky öz agalarynyň ýurduny, ýagny Russiýa iýbermekçi bolýar. Russiýanyň hem öz gezeginde migrant işgärlere mätäçligi günbögün artýar. Uruş başlandan bäri %6 adalan migrant işgär ýetmezçiligini Türkmenistan bilen arasyndaky viza talapyny aýyrmak bilen çözmegi niýetleýär. Geçen aylarda iki ýurdun aralarında vizanyň ýatyryljakdygyna degişli signallary hem Russiýa tarapy berdi. Häzirki wagtda Russiýa giden türkmenler üçin has howply bir ýurt bolup biler. Munyň sebäbi Russiýanyň uly bir uruşyň içinde bolmagy. Hatda bu uruş Russiýanyň içine hem sıçrap biler. Muňa soňky Belgorodda bolan wakalar hem şaýatlyk edýär. Russiýa giden ýa-da indi gitjek bolýan Türkmenistanyň watandaşlary üçin gelecekde nähili günleriň garaşýandygy ýa-da bolmasa Rus-Ukraina uruşunyň nähili ýagdaýda gutorup Russiýanyň içerki guruluşyna täsir etjekdigi barada pozitiw garaýyşlar ýok diýjek derejede az. Ýurt içinde bolsa ýagdaý pikir edilişinden has agyr. Bu barada bize ýetirilýän habarlarda işsizlik we garip galan halkyň esasy pikiri ýurdu terk edip gitmek. Uly ýaşlylar işçi wizasyny alyp, ýaş ýetginjekler bolsa okuwçy wizasyny alyp gidip bilen ýerine gitmek. Soňra bolsa işläp pul gazanmak. Halkyň arasyndaky köpçüliklerin aýdylýan pikir basymyrak Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky wizaly düzgüniň aýrylmagy. Ýönewelin gelecekde olara näme garaşýandygy barada asla pikirleri ýok.